Gaýnamam mara beňeňine aýlyk beren oklar dagy. Kapynda da çykyp näme etýär o? Bir zat diýseňem ejemde, kakamda. Şoşalar bilenne. Oy, edes kapat olanlarda näme gelini ýokmu, ferdendi ýokmu? Ha, Näme atlar şolara bermedikler. Siz aç bolan dok diýe. Dünýä jan näme deýin? Orda. Doğancan näme de ýazgydyňyz da gaýnyna näme düşünäme ulukhanaya. Ha, Ayağın var, uyumuzda ayağın var. Başolara seret. Ette aylanı, aksetten aylama yok. aýtmasan şo bolanjasynam alyk galýalar. Şula ýabap şeýde. Öý bilenlerle mene näme etjem bilemok. Diýseňem mara ýene men pis bolýan nagy. Ağrıdı. Da olmadı. Hem enerji meselede. Ha, jaňat jagadyr. Gelliňmi? Otur. Ejeňler öýtdiň mene giýjanyň bolýan. Yaman interesni soru berdiň aý ha? Ne ejemlere gidenim bilen sana agram düşýänmi? Ardu. Sana diýänmi? Bir zat ziyan etdim ya ejemlere gidenim bilen. Kim bilen gurlaşyp oturýarsyň özüňe? Gyjygymla urlaşdym. Her gün onu gyjygym sana maskalasyň sırryn gurrun berýär eken ha? Utonoň okmy bir maskalaň sırryny gurrun bermäni ýyle. Bir aýyp zat bir pikir etmediňmi? Gaharmy gyjygymy gurrun bereni bilmän galdym. Yine meni gahar meli diýip men tonurýanmy? Gahanyň elip sen öz eneň ataňa gurrun beren ok başga birine. Gurrun ber de gaýratyň bolsa. Men hojulumda sır çykarmada daşna öz hojulumda sır çykarda. Goňşularda da gapy bardyr. Bizde de gapy bar. Ýöne biziň gapymyň açar goňşularyň gapysyny hiç açan açyp bilýän näler. Şonu hiç ýadyndan çykarmagyn, düşündiňmi? Begim hakykam. Öýüniň sırryny kiçenmasam aýtma diýeni men aýtdym. Oğluma olalar, benim gaýnysam gelinme o şeyse näme derdi. Eden etmiş maňa tökünmede.